السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا ومولانا إمام المتقين محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّاندين طاعات ibadetlerinizi, salih amallarınızı Huday için Allah'ın razıçılığı deyip daştan, yakindan, nur, rahmat, bereket, perişte Allah'ın razıçılığı yağıyan meclisi nisip edip şirket etipsiniz. Huday Teala dünyanızı, ahiretinizi abad etsin. Resulullah'ın yaşayışı aydılyanmış, içinin dersleri aydılyanmış deyip gelipsiniz. Allah Teala özünün mehabbeti, Resulullah'ın mehabbeti, Hudayın dostlarının mehabbeti kalbinizde caylanıp kıyamatta hak Resulullah'ın hak şefaati içerliğiniz, dostyarlığınız bilen hemmemize nesip etsin inşallah. Ahuncalar aydiye Allah Teala cenneti bahane bilen berjektir. Baha bilen almadan ağırdır cennet diyerler. Şöyle etmiştiğin bir oturuşuklar, bir dargınık zamanında, bir her kim özümmen nipbirin zamanına mehabbet, rahm, erhili, musulman doğun, adamlığın yadından çıkıp büren zamanına, iki doğun bol bir saçağın başında oturup bulmayan zamanına sığışmanı, etek yukarı bilen oturmalı, sığışmanı, tıkılışık bolup häzir de kaftan giyip dururlar. Bir din bereketi, bir Allah'ın nurunun bereketi, bir Resulullah'ın nuru, Resulullah'ın yaşayışının bereketi. Ohum şu zamanın içinde dahi şu jirek tıkılışıp, mehabbetleşip Resulullah'ın yaşayışını eşecek deyip durmak inşallah hemmeniz için ulukon uli saadet günün meşliktir inşallah. Bir gecede Resulullah Aleyhissalatu vesselam Mescid-i Nebi'ye Tabuk'tan gelip mescide girip sahabalarının arasında oturacak görürüne. 50 molli Tabuk'a gitti. 50'nin içinde öğürülüp geldi. Recep ay gitti, Ramazan ay geldi. Gelip mescide gireceğinde. Ohum bir gecede ol 3 sahaba var. 3 sahaba ne molli? 3 sahaba bir kulli gücü olup, halı olup, kuvvatı bağ olup Tabuk'a gitmediler. Oğrunça bukunup kalan yalı kallılar, şolun gurrunun yarısı giyece inşallah aydılacak. Yine bir mukaddeme var.
şu 3 neferin gurrüňine gerek boljak bir zihni Türkmen jonkuňa diye. Şu 3 neferin ki Tabuk'a gitmediler. 50 gün sonra Peygamberimiz gelinne inni şuun gurrüňde Resulullah'ın ýanyna geljekler we Resulullah narahat bolup sorajak. Näme diýip galyňyz siz diýip. Şu gurrüňden önçäk men bir hyzmatyňyza bir ilm, bir muqaddime Allah'ın kelamından eşitdireň. Ohum iýdinne gelýän gurrüň jonka gow gaçyp gowy wujudumyzda, zihnimizde jaýlaşar ýaly. Ey cemaatler, imanly sada Türkmen milleti, hokkosuz millet, Türkmenin wijigisiniň biri bir hususiyat, bir özünün ýürüýtülük ahlagynyň biri sadalykdyr. İmanyna gaýymlygy, hokkosuzlygydyr. İçi daşy deňligidir. Elhamdülillah. Bir Allah'ın beren bir nygmatynyň biri Türkmen milletinden çirim. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de Sure Enfal'le aydiye Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyuhellezine amenu istacibu lillahi ve lirrasuli İza da'akum lima yuhyikum. Allah'ın kelamışı. Ey iman getiren bendelerim. Her wagt Hudaý sizi bir işe çağırsa, buyursa. Hudaý sizi bir işe çağırsa, eýäňiz. Velir rasuli iza da'akum. Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam. Sizi bir zatdan çürüm falani gelliyse iza da'akum sizi çağırsa lima yuhyikum Hudaý bilen Peygamberin sizi çağırýan zady mıdan sizin janyňyza jan goşýan zatdyr. Sizi zererli zatda çağırmaz diye Allah Taala. Ohum Hudaý Taala ve Muhammed Peygamber sizi bir zatda çağırsa istecibu şomuğa bolya diýin diye. Näme manasy? Allah Taala ve Resulullah sizi bir zatda çağırsa, emretse bolya diýden işiňiz etberden diýennidiň diýdigi. Ine bila Allah'ın kelamy boldy. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir sahabasynyň deňisinden geçipdir. Haýsy sahabasy? Häzir kysgaça gaýsak, Ubey diýen sahabasy. Kimbi? Bir sahabalaryň içinde qarylaň başlarynyň biri. Hazreti Ömer dağda tarawihde şonu imam etýänmişdikde. Hazreti Ubey Kur'an'ı bitir öktümüşdü. Kur'an'a bitir öktümüşdük Allah'ın kelamına. Bir Hazreti Ubey'de namaz okuyup duranmış. Ey cemaatla. Ubey namaz okuyup duranmış. Min teberrik okuyup vereyim. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem İhi Ubey. Hey Ubey barik kelliptir. Ubey namede namaz okuyuptu. Resulullah da İhi Ubey. Hala Ubey'in namaz okuyup durulduğunu bilye, hala bilmeye. O tay muhim değil. Ubey bari elliptir. Feltefete Ubey ve lem yucibhu. Ubey bir gözünün kıyavılan şeyle gözüptir. Gözü Resulullah gelliye. Bolya dediğimendir. Namazını bozmandır. Namazını yengirerek okuyup, tamam edip, yortip Resulullah aleyhisselamın mübarek huzuruna varıptır. Selamun aleyke ya Resulallah. Salamlaşıptır. Kale sallallahu aleyhi ve sellem Veyhak ma mena'aka Ubey en da'avtuka alla tujibani. Ey Ubey, men näme sana gelliğimde gelmedin ýa-ni giç gelliňa diýipdir. Näme da sebepli giýje galyň? Qala ya Resulallah kuntu fi salatin. Namaz okuyup durdum diýipdir.
Ubey diýen Kur'any ökde sahaba näme jogap beripdir? Namaz okyp dudum diýipdir. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Ubey" diýipdir. "Afeleyse tejidu fima awha Allahu Teala ileyye an istajibu lillahi ve lirrasul ila da'akum lima yuhyikum?" Ey Ubey diýipdir. Meger Kur'an'da yok mu diýipdir? Bira Allah sizi çağırsa, birdir Resulullah çağırsa, şo wagt bolýa diýin diýmeýärmi diýipdir. Muhammed Peygamber sana her kime gelliyse, namazyň içinde bolsaň-da şo muga Resulullah'ın ýanyna barmaly diýipdir. Allah'ın kelamy Kur'an'da var diýipdir. Şo muga namazyň içinde Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam falan sahaba gelliýärmi? Şo wagt sahabalaryň wezifesi namazyň içinden gitmeli. Şodur şuna çykyp gitmeli. Kur'an'da wa 9-njy paraň ahyrky seferlerinde. Suriye Enfal. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey Ubey" diýipdir, "Kur'an'da ýokmu" diýipdir, "Allah we Resulullah çağırsa şo wagt gelmeli." Ohum Hazreti Ubey aýdypdyr: "Ba Kur'an'da la a'udu. İnşallah innikide bir iş men tekrar etmerim. Gelliýem moýun gelerin ya Resulullah" diýipdir. El hadisu sahih. Mahtumul Mestan hak jamyn içer. Mahtumuli Mestan hak jamyn içer. Kim hesap elinden kutular kaçar. Sırat köprüsünden salamat geçer. Hakka kulluk eden canı bilani. Sırat köprüsünden salamat geçer. Hakka kulluk eden canı bilani. Kim canı bilen Allah'ın bendesi olsa, şu namart dünyanın içinde ol kıyamet sırat köprüsünden salamat geçer. Cennete basım rahat barar deydi. Yine bir gerekli mukaddeme olli, şigicek gurruna giyreyliğini. 3 sahaba galli Tebuk jeňinden. Şoň biri Hazreti Ka'b. Hazreti Ka'b. Şu Hazreti Ka'b'ın özü kepleýe, şoň teberrik keplerini men senin hyzmatyňyza ýetireýin. Ýöne içindäki derslerini tiklap aýtmak zarur bolansaň, men howlukman derslerini hyzmatyňyza ýetireýin inşallah. Näme diýip beýtmelimini? Şon bir benne şomuga günahkar bolupdyr. Oňa günahkarlygyň hemmesi birde. Oňa şu zamanda saňa maňa urkan dersle wa inşallah Allah köklüdüğünden hyzmatyňa ýetiren kan derslemide derman bolar inşallah. Göreyli şu Ka'b diýen adam näme diýip galypdyr we näme zatly başyna düşüpdir. Ka'b'ın özü aýtýar. Tejahazel muslimuna fatafiqtu aghdu likay atajahaza ma'ahum. Faqultu atajahhaz ba'dahu bi yawmin. Tebuk'a in qalan sahaba gurrun meriyeha. Tebuk'a musulmanlar ýygnanyp zatlaryny daňyşdyryp çörüňüşüp gitjek bolup duqalar. Men öýütdim diýelemi satjagym bady, aljagym bady, ýükümi gaýymlaşdyrdım diýipdir. Ohum näme şuň gidemden bila 30.000 nefer sahaba, bila jaýly bitmeli bolýa, men ertigdaryna diýdim diýipdir. Bolmady da ştaý. Şeytanyň ulukhan bir tutýan tanafynyň biri, duzogynyň biri, damynyň biri erti okuyamalla. İmtihanatyň geçsinde häzir. Häzir tätilatda gelsinne. O öwde Ramazan aýy bar ahim, teberrige şonna başlarsyň da. Türkmen näme diýe? Sataşanyň hydyr bil, her gijani gadyr diýer. Türkmen şondan çürüým aýtdy da. Emma bi näme etipdir sahaba? Ertigdaryn nidim diýipdir. Ýyly فغدوت بعد أن فصلوا لأتجهز. هم 30.000 sahabe uğradı. Erti oldu da anne. هم öýüme bardım, men uğrayın diýdim. Zatlam daňyşdyryp ýokan, ertigidaryny näme ini biruna galjaka. Ertigidaryny bene goýdum diýipdir. 2 gün geçdi. Feraja'tu ve lem aqdi şey'a. Uğrap bilmedim.
ثم غدوت ثم رجعت فلم أقضي شيئا. Üçüncün yine bir öýe bardım, uğrayın dedim. Ha näme howlup giderin nädip yine koydum dipdir. Oğlum şu 4-5 gün molly yine giderin, yine hay uğrarın, öýe baryan, uğrajak bolyan, ay erti giderin la, wagtana ahim dip. فلم يزل بي حتى أسرعوا وتفارت الغزو. آخر ما هو الوقت geçti إنه bitir qawsam yetsem yetamali yoksa da qalsam qalamali. Ey cemaatla iýdin häme. Ve hamamtu an artahila fa udrikahum. Ay bir uğrasama yeterni bir gayrat etdim dipdir. Wagt uğramalmışdyk yine galym dipdir. Ve hamamtu an udrikahum ve leyteni faaltu. Kaş uğram bolsadım dipdir. Yetsem yetmesim, ilmden ilim etip qalsadım. فلم يقدر لي ذلك bolmadı galym dipdir. Oham soňram bu kulli tamam boldy, oturuvermeli boldum galym dipdir. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, ulaqan şeytanyň waswasasynyň bir sen bir gowy etjek bolsaň, namaz başlajak bolsaň, qazalaň başlajak bolsaň, ya hatta bir hanwadaly var, oğlun uşak ağlaşıp erinin, inatalarının, ey cemaat, gözlerinin yaş aktırıp ağlap, şon kumarı iyi vermeyecek bol yalı da bir adamların ya eri ya inatalarını, oğlum bir de şon bidirektiğini biliyor ha, haramdat, bunu dargazıp var ya, pulu bir bereketsiz, bereketi yok, oğlum öyünlü bir arameş yok, dargap var ya, çıkıp du ödün şu haramı kaşın. Oğlum yeni şeytan näme diye? Ay diye häzir sen ýaşa bir puluňa ýetýän çaň diye. Ay sen häzir bireme wagt geçsin, häzir ýaşyň, ay bir kidäne döwür geçsin, näme? Yeni de bir kil gitýär, yine wesüşýär. İşti, erti diýdi, oğlum şeytan ol keyfetdi da. Näme diýip? Ertiň de özüne görä işi bar ahim. Ertiň boşdar ahim. Ertiň de özüne görä nefsi wa, şeytany wa. Ey türkmenler, ey jawan dostlar. Hayır iş ýadyňa düşdi, ertiye goýma. Şibennäni özden, hamana şibennäni bagir bir kunyň ugrajak bolup galypdyr diýip nädiremen geçeýin şoň üstünden. Şeytan aýdýa, bitbaht şeytan aýdýa. إذا هممت بصدقة فبادر إليها فإنك إن لم تبادر إليها فتحت لك في ذلك 70 بابا من الفقر أمنعك بها من الصدقة كذا في البستان لابن الجوزي. Şeytan aydıptır. Şu bir musulman adam sadaka verecek bolsa, bir dina, bir musulmançılığa, bir gariba, bir din yürüyüşünü pul çıkaracak bolsa, basım şonu bermese, işte öýe varam de vererin ya erti bererin ise, şu öýe var ýança ertiyeçili şoňa bir fikirleri oklaryn ipdir. Garip qalajak ýaly ederin şonu sadakasyny berdirmerin ipdir. Hamana öz ýandan hamana bir 100 000 tümen bereýin ýa-da öýe var ýança şaýat 2 000 tümene barsynda. Näme oğlun şoňa gerekkämi? Hani sen erti falan işe gerekkämi? O dowur sadakadyr da, o dowur sogapdyr da, özüňi oğlun şoňa dowur sogapdyr da diýip seni allaşdyryp şu dina, şu musulmançylyga, şol hak garybyňa ýetirtmeýärdi. Şeytanyň özi aýtypdyr da şunu. Basym çykaramasaň diýipdir şoňuga, maňa ýetişdirmän galamasaň berdirmerin diýipdir. He ora gowy düşünýänsiň hemmäňiz. Erti işte diýdiň ýa gal, ey cemaat, hayır işi işte koyma. Gününörsün, töwregiň gözleme. Töwregiň gözläp, halkyň göwünni görjek bolup, görenin göwünni görjek bolup, ya hiliýiň, ya gyýdyň, ya oglunyň göwünni görjek bolup, ne kadar adamlar yere girdiler bu mahalletçeli. Ömürler tamam boldy. Tamam boldy. Ne kadar adamlardan bir öz tanıýarlamy vardy. Wagız, mescit, hatta şu wagızlar, şu sizin meclisinizi gören yerde yamanlar yörürdü. Yere girdi. Tamam boldy ömrü. Nättirip bekar adamlar da şunu üşürüp deyip, şikipler aýdýan adam yere girdi bir tofary. Fursat baqa,
görünün kefine hava verecek bolup fırsatı elin vermeliler. Her kim amalına sörüngüş, solaş gidecektir kıyametine karşın. Ne deyip iştahı koyun bol, ne deyip ertiye koyun bol. Ya ulukon haramlar et vermeden çürüyüm. Ulukon haramları bilye ölçü zindigisini dargatıp dururlar. İnşallah işte adamın kıssa gurrun geliyor, şu Ka'b radıyallahu anh'ın gurrununu, onun için açıklayıp aydın hadir üstünden geçeyim. Ya mesela giyice koyman birinin aydın, mal bölmedi. Bir adam dünyadan geçiyor, men öz tanıyan adamlardan mı 70 yaşa barandır. Hadir de doğullar aydiya da 40 yıl ver mal bölünene haqqa. Hadir de doğullar aydiya da utanyalı da dädelerinin yerini noti ulqan adam da berkidi. Bizrek wağ nasihata oğlağa asmalladan. O bizrek meclislerde de ayıp etmellin. O hem näme diye? Howluk mu diye yadımda var özüm bölce onu. Yaş 70'ten geçip var ya. Hadir aktık çoğulukları inni qiyini safıp var ya bölmek. Inni bilan içinden merhum tafılvatida yo yadımda var özüm bölörün diye de. Şeytanın ulukon vasvasası taşa. Şeytan ertiyet birun ettiydi şu tamamda. Ya ay bir haca gitip geleyin menniydi tamamda. Şol adam tövbe netivet diyenlerdir. Haca git ya gelinni yine de önkü adam da şu bir kay sonra. Giyeceği koydu, o şeytanın tanafına giyirdi da. Din vurrundur. Allah bilen öz arandaki dirman nasihat gurrundur. Kadrini bilsene utarsın. İyidin olasın. İnni Ka'b näme diye yankı sahaba, ey cemaat, Ka'b ulukon sahabalan mirha. Ertigiden birun gideyinip, peh qalım diye. İyidini versene. İnni tamam ol qalı da jengdin. Oha Medine'nin içine şehre çıktım diye. Şehre çıktı. Şehirde kim olsa o? Ya uzurluğa alanma, Huday kıyamette kafını tutacakka hakikat meriz ol kalıptır. Ya Hazreti Ali yal şir adam da olsa Resulullah'ın özü galiptir. Yoksa da başka kim var? Başka da münafıklık etmedi. Ohum görsem diye 80 nefer münafıklar galiptir ha. Men kellem ağrıya, men koynumma, men diyemma, men sığırımma deyip. İnni yan Ka'b näme diye? Peygamberimiz Tebuk'ta qalım diye. Medine çıktım görsem bir ya uzurluk alıptır diye. Ya münafık bağmıştık. Beğaderimin yürüğüme ağırttışı diye. Näme deyip Müslüman abi. Fe ahzeneni enni la ara illa raculan mağmusan aleyhin nifaq. Görsem şu Medine'de münafıklayla şüküp be. Şolun arasında geçip ben deyiptir. Şol adam günah etdi da şu mahal jengden galdı da. Ey cemaat, ey cavan dost. Hemme günahkar adamın da içindeki kepti. Yani näme? Yani işi. Hamanı bir adam obadan şehre geçip geliye. Nämeden çym? İşi var ya bir zat ya idarayı ya bir kesbikar ya her bernamadan çym. İn o doğan iyrunden ayrıştı da in zinanası ya öğri şehre giriye. Om bir neçesi de hemen o arasında ya özünüz yani Kur'an'a katnap birin onu öz yerine men bir misalını aytacak bolyan bir günaha müptela bolya şu zinana ya erkadam ohum bir öz yandan öz narahat bolya men fasık bolup bar yani men şu bidirek adamның içine girip bar yani menni öz narahat bolya her bir günahkarın yürüğünü düşüyor daşı ya bir yerik işlemene ihtiyada karxanalarda ya kargalarda ya ulukon şehreklerde, senneti şehreklerin içinde bir odul arasta adam da, odul enesi o adam, diyadesi o adam, ya özü tövbeden adam, arasta adam, ehli Kur'an'mıştık odul o abadaka. İni iş yeri var ya, bir tuvur günahları, men bidirek bulup bar yan, men nadi otini, men divrugum fasıklar alıptır, men nadire oldum men nip, Müslümanın yüreğini ağırt yadaş. Hazreti Ka'b'ın kefi, ştadak aydın kefi, her günahkarın içine giyip çık yadaş. Men biciri derdim ha menni. Ey cemaatla. Peygamberimizin bir dirman sözü var. İza sarratka hasanatuka ve sa'atka seyyiatuka fe ente mu'min. Hadisun sahih ravahu İbn Habban fi sahihihi. Peygambercan näme diptir? Dirmanlığın dirmanı.
Aleyhissalatu vesselam. Bir soraptır, ya Resulullah, musulmançılığı her kim özünde tanıyıp biler mi deyiptir. Tanıyıp biler deyiptir. Günädiňden narahat bolsaň, soga bişediňdi begintin, sen çyn musulmanlarsın deyipdir. Soga bişediňdi öz-özüň bir beginýäň. Hamanyş oturan mezlisin, dur şuna soga bişe. Hala bir adam bikarlykdan gelen bolsun, ýa-ni adamlaryň aýtýanak, ya ödi wagtyny urup ýykyp wagt jurlak gelen bolsun. Şodur şuglasa nur soga bişe, kıyamatyna dünýäňe. Soğa özüň beginýän, elhamdülillah begiýän bir ibadat bilen geçirdim diýen musulmanlaşa. Bir ýalňyşyk günä etýär, özü narahat bolýar, musulmanlaşa. Ýan Hazreti Ka'b näme diýär? Medinede gezip niye narahatda özüm diýär. Bir bolar bolmaz adamlaryň içinde gezip diýär. Emme muny aýdaýyn goý gurrun kamil bolsun. Sen bir soragyň mada? Uy ahuncan musulman adam belli dämi näme? Sogabyna hoş bolar, günäsine narahat bolar diýäňde, men jogabyna aýdýan, o jürede aşa. Yani näme o jürede? Ştay. Bir adamlar ýanky wurrun. Olal öýdemişdik, ya gelin, ya gyz, ya erki adam, indi bir kargada işleýär. Ya bir karhanada, ya şäheretde, ya öz bir ýerde, defterde, her ýerde. Oğlum bir günäge mubtala bolýar, çalaja bir iş edýär günä iş. Muň ýüregi narahat bolýar. Oğlum muny däret kılıp, tawba edip, muny ýudi, bu utdy. Inni şoň bernamasyny bolmasa bu utdy. Imme bir ýene de şonu edame berýär. Bir ýene şonu edame berse. Ýene de şonu edame berse. Ýene de şonu uluklaşdyrsa. O şeýle wagzlарды eşitmese, on bir ýuwaş şu günäne bolýarmyňa, muň tabigatyna girýär, soňra günäsine narahat bolup duranakda. Näme bernamasynyň bir şo boldy. Asa o fikirine de dälla. Soňra meger men näme etýänmen diýe, gaýtam özüniň günäsini ýuwjak da bolýar. Hudaý etmesin, şonu jowan wagtyny etse, şu günä bilenni ýaşy 50-den 60-a da barasa, inni digi biladymı wagz etmeýär, nasihat etmeýär, hiç tatda yaramaýar. O ýaşa barandan soňra näme diýänni? Inni Hudaýa, peýgambera, dine bir torada dille girýärdi. Arada hiç bir nasihat eşitmändirdi. Allah'ın kelamından, Resulullah'ın sözünden. Şu günah bilen ululupdur, inni şu günahını tevcih etdiye. Näme şkaly bar, meger näme diýip de, gaýtam imandan daşa çykyp nauzubillah kafir bolýar. Dinden çykýar gaýtam. Yine jowan wagtynda yine ganimatda. Näme o günäli itini gany sünküni ornanakda. Üstünden geçeyin. Sahaban gurrungy Ka'b, galym narahat boldum, görsün bir tuvur bolar bolmazlaň arasyndadım. Falamma balagani anna Rasulullah qad tawajjaha qafilan min Tabuk. Medine dedim diye 50 gün soňram habar geldi, Tabukdan peýgamberimiz ograpdyr diýip. 30 gün soňramda, 35 gün soňram. Kulağıma habar geldi, peýgamberimiz Tabukdan ograpdyr diýip. İnni Resulullah gelýär-de, sataşmalar indi, näme aýtmadyňa? Hadarani basti, yeni ýüregim gysyp narahat bolma durdum diye. Fatafiqtu atazakkaru al-kizba wa aqulu bima akhruju min saqatihi. Oğlum öz içimden aýtdym, falan ýerin, goýnum bahane derin, zenanan bahane derin, Resulullah'ny ağlaryn, oğlum şeýitdir gaharyndan çykaryna diýdim diye. Näme boldy? İki däne ulaqan gurrun maşyň içinde. Ulaqan gurrun ma? Näme gurrun? Gally da sahaba 35 gün inni peýgamberimiz gelýänçädi 50 gün boljakda. Ey cemaat, zaman durmaýar. Aýlanýar, geçýär. Zaman durmaýar. Ol peýgamberimiz gitdi da, indi aýlanakana gelatda 50 gün derrew geçdi da. Zaman durmuyor. Zaman durmuyor. Şehrin içinde Hudaý için nasihat diýip aýdýan. Belkim bir gün şu zept edilip tuğuloklarını bir bahane bilen barsın. Bir tofar öldür, üýüşip ýaşap, öz bir nasihatlar eşitmänsen, köplerçe ýaş gelin türkmenlerden
öz ýanynyň özü Hudaý ýa peýgamber ýa ahun molla attaqan bolup bir Urupaýy ýaşajak bir zindigi olonqy diýe näme hyýal bilen şu zaman geçmermi qadiýe habary ýok iştiçkin ýeri girjeginden habary ýok Baktun ulişan aydiyada bahar senden geçer zaman eğlenmez diye. Bahar senden geçer zaman eğlenmez diye. Ya yine aydiya devran senden geçer. Devran senden geçer. Devran eğlenmez diye. Hani ulukon gülüş geçen padşahlar. Hani şuma halkı gülüş birinin 100 metre, 1000 metre halan jüresi gülýän adamlar. Allah'ın ışkını yadından çıkarmasın. Resulullah'ın muhabbetini yadından çıkarmasın. Bir kafir, necis adamla mahvaran içinde aydiyen keplerini kulak açıp da men zindiginde şikast yedim deyip de ahiretini şikast vermesin. Erinin şikast deyiptir, ya doğullarının verir çekiptir, ya inatasından bir katıdat gördüm, ay özümüz gülüşeyliğin deyip, bir näçe mücerredi zindigi etmek qow deyipti, bir näçe gelin olup, qow apartmanına, qow jayda zaman aylanyandır. Geçer ha bir devran. Ölmür mü qadip yadına düşmesin. Duryan neldir ha zaman? Hamanış öten akşam gülüşüptir day boydaşları bilen, dostları bilen. Önkü akşam öten yıl gülüşüptir. Näme galdy eline? Hiç de geçti gitti. Tamam boldy. O da bir zamanın zamanı. Bäriň aňlyň özüdiň bir efte geçýär. Bäriň aňlyň özüdiň bir ýyl geçýär. Arada ýene 4-5 ay wada. Näzir hakly kabul edýäşini. Ramazan aýy ýene 4-5 ay wa. Näzir şun hakly kabul edýär. Olan gulaklaryna barmasa da beýliki aýallygylar aýdýan. Hudaý üçin Urupaýy zindigi näme diýip özüni allap dünýäsin ahiretini biwat edamasyn zaman geçýändir durýan näldir ha her jere gülseň de geçer we bir kelläň agrysa ya bir aýagyň agrysa ya eliň dewülse hemme gülüllüň ýadyňdan çykýandyr şikifi ýadyň allagan gaýtaýdyn şu dünýäň hoşluklary wa bir jegede kelläň agyrsa şu namany kelläň agyrypdyr bütün akşamda bile billiň men boýdaşlyň menen gülüşipdiň dostlaň menen şuň kelläň agyranyna bütün akşam gülüşelliň ýadyňdan çykýardy erzeşi ýokda gülüş halal ýerden gülüş gülüş diliňe gaýym bolly gülüş Allah we Allah'ın dinini dillegirama zaman derrew geçýändir ha diýersin äme o sahabanyň öýden ey jemaatlar günäkär boldy da inni näme diýär içinden Resulullah gelýär da Allah inni. Adam günah etse kän allayandır. Her kim kän günah etse kän allayandır. Her kim kän günah etse kän allayandır. Hatta şoňa yalan, şoň tebigaty bolup gitýärdi. Bir gelin günaha mubtala bolýardamy, öýüne gelýär fakat ärim näzir Allahyň gelýärdi. Pikri şonda da. Ya bir erkek adam günah mubtala bolupdyr da, öýe gelýär, enesini, dädesini, denanasyny, dogallaryny näzir Allahyň gelýärdi. Sahabanyň özüne ýyba bu gurrungyny. Ulu kon sahabaşy, ikimiz ders almaly. Şon jeňden galypdyr, günah işetdi da, indi Resulullah'ın gelýärligini eşitýär ha. Aldyrap näme diýär? Näme diýdi? Näzir Allahsam qam Resulullah'ny pikrime sallym diýär. Adam kän günah etse kän allaýardy. Mudam yanına girýärdi. Ustadyny allaýar, şagirdini allaýar. Hem danışgaýysyny allaýar. İzdivac etjek tarafyny allaýar. İzdivac etjek bolýan ärini allaýar. İzdivac etjek bolýan gelin boljagy allaýar. Gudasyny allaýar. Hemkaryny allaýar. Muamele etjek tarafyny allaýar. Jinsi berjek adamy allaýar. Jinsanjak adamy allaýar. Mün tebigaty yalanna. Näme diýip günäsi kän. Näme diýip günäsi kän. Ey jemaatlar, ey türkmen, ey musulman, Resulullah'ın bir derman sözünü okuyup berayım size. Kale sallallahu aleyhi ve sellem, yutba'ul mu'min ala kulli huluk
Gayra'l hiyaneti vel kizb ravahul Bezzar. Resulullah aydıptır aleyhisselam, her Müslüman şayet her ahlaga tabiatına bağ olsun deyipdir. Hamany bir Müslüman ne bolsa şayet gaharjan bolsun. Ya bir Müslüman tabiatı şoha. Tabiatı dünyanın iyidine düşeti gelýär. Özü Müslüman ha, bir de bolsa bolar deyipdir Peygamberimiz. Özü Müslüman ha, ýöne tamakinçilikken şayet bir de bolsa bolar deyipdir. Ahlaklı va. Her Müslüman her ahlaga giyirse giyirer, tabiatı şo. Imme min ummatımdan bolup, Müslüman bolup, tabiatı yalan bolýan Müslüman bolmaz deyipdir. Muhammed Peygamberin kepşi. Yalan düştü düşer ha, ağlasa ağlar, günahkar, tabiatı yalan bolmaz deyipdir. Gayra'l hiyaneti vel kizb. İmme bir adam tabiatı yalanla, keplete yalan, şol adam Müslüman näldipdir. Ahun, molla, mufti, wagt berip beren her kim aýtsa, Muhammed Peygamberin kefinden men jogabym başga. 11 togar ulamalar aýdýa, ay o Müslüman näldigi, Müslüman kamilledigidir. O jürek ýorgutlary bolsa bolar, onu Allah bilýär. Resulullah'a aýdan kepşi. Tabiatı yalan bolsa şol adam Müslüman näldipdir. İştensiniz ya işte nädirsiňiz? Türkmenin teberrik takdirlerinin biri. Afsan ahun takdir hoca çay boyundan dünýeden geçen Allah rahmet etsin. Olay diýenmişdik. Döwletin milleti mamlada bazarda içeride daşarda. Hanavadanda daşarda. Ömrümde bir gedek, şuhiden jettiden bir gedek yalan aýtmadım diýipdir. Bir gedek ömrümde yalan aýdamak diýipdir. Musafiratda, öýümde, her yerde bolsun diýipdir. Özüm bilip ber, ömrümde bir gedek yalan aýdamak diýipdir. Hak Müslüman Allah ewliyalardan etsin inşallah. Imme adam günahın içine girse, hut yalana girmeli bolýardy. Allamaly bolýardy. Sahabany özde näme diýe? Allim diye in Resulullah gelýär, men sataşmaly diye. Näzireşin allasam kam diýdim diye. Yalan biderek zatdyr. Adam günahını azalsa yalan azalýardy. In Resulullah'ın kefini yerine getirip aýtyp berdim. Kadrin bilen adama dünýesini, ahiretini, zindigisini, arameşini ulukon derman görürüngdir. Oham şi ýagdaýlaryň içine her rawan pezeşke gatnasyn özüni arameş etjek bolup, wagtyky derunyna içinde yalan, hıyanat, öz erini allamaly, hileyini allamaly, doğonunu allamaly, inatasını allamaly, kudosunu allamaly. O bulardan mıdam stresse olar da, bunu şimiýaý kursuna eylesin bulardan. Daruhanaň içindäki zatlar nädire derman bolmaly şuna. Boljak zatdaki yine bir 8-9 daýyga bir 5 daýyga birme giýjenrak geçiräýin. İnşallah 8 daýygadan geçirmeden iýdini aýtyp bereýin. İnne Resulullah uğradı binam ettim diye içimden ağlarım idim diye. Felemma qila li inne Resulullah kad atalla qaidimen zaha anni el-batil zaha anni el-batil zaha anni el-batil. İştim Resulullah Medine'ye yetip gelýär diye. Kursağımdan bir kulli haram zatla çıktı, ağlap bilecekti elliydim diye. Kad atalla qaidimen Medine'ye yetip gelýär diýip eşitdim Resulullah aleyhissalatu vesselam'ı. Odul ağlarını ipedim diye de zaha anni el-batil. Kursağımdan yalanlan hemmesi yulik gitti. Fe ecma'tu sidqa doğrusunu aýtjak men neydim diye. Ve sabbaha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qadimen. Ertibilen günnogondan soň Medine-i Munawwaraga yalfylap girdi. Ve zinanalar oğlan uşaklar evünden hem ağlaşıp hem gülüşüp çıktılar. Resulullah'a tattaştılar. Hoş geldin aýtdylar. 50 gün boldy Tabuk'tan gidene, Tabuk'a gaşyn çykana. Ve gelli mescidine 2 rekat namaz okuydu. Ve şu taada oturdu. Köplerçe Peygamberimiz sefere öýdenne gelenine mescide gelýänmişdi. Oham qiydi Hazreti Fatyma'nın öýüne barýarmışdy. Oham zinanlaryny ortalandaşyp çykýarmışdy öýüne girip. Hacdan gelenlerini deslap mescide gidip namaz okuyar, şu sünnetten çürüyüm. İnni Peygamberimiz Tabuk'tan geldi diye yankı Ka'b diyen sahaba
yalan Allah da bilecek del doğrusunu aýdynyp gözleşip dün daşanrağından Peygamberimiz geldi mescide 2 rekat namaz okuydu. Oham 81 zat münafık galallar bir kapta gözlep duha daştan. Peygamberimizin yanına geldiler, oturdular, salatım rak geçireyim. Ya Resulullah, men canım menen gitjekdim, şu malım mülküm madi deyip gelip yanına bir oturttur. Peygamberimiz aýtdyr, bolýa diýipdir. Hudaý günäň geçsin diýipdir. Galypsyň işgali ýok, ýöne içiňi Allah'a tapşyrýan diýipdir. Men ağlamaýan onu Hudaýa tapşyrýan diýipdir. Allah'tu da Peygamberimiz, münafık da içinden kafir ha. Ýöne bolýa diýipdir. Bolly men razy boldum diýipdir. O da gelipdir, ya Resulullah men diýipdir, agam meritdi, nämetdi diýipdir. Peygamberimiz ha bolýa diýipdir, elinden tutdy. Hudaý ýaşbenden günäsini geç, olar bilen galypdyrdy. 80'sinde geçti diye. Peygamberimiz 80'sinde de näme diýdi? Ha bolýa işgal ýok diýdi. Allah ayet indiripdir. Kur'an indiripdir. On mirlenç paraň deslapky ayetidir. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Yahlifuna lakum litardaw anhum. فَإِن تَرْضَوْا عَنْهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يَرْضَى عَنِ الْقَوْمِ الْفَاسِقِينَ. Allah ayan diýendir. Ey Muhammed Peygamber, sizin ýanynızda oturup gelýärler, andyçyk uzurmuz var diýip aýdýarlar. Seni uzurlaryny kabul edýän bolýa, men razy boldum diýän diýipdir. Olar Allah tuly men Hudaý razy däl şolardan diýipdir. Sen Muhammed Peygamber Hudaýa şolan günäsini geç diýip dileýän diýipdir, men günälerini geçmeýän diýipdir. Kur'an Kerim. Münafık da ahın Ka'ba'yı diye biz Ka'ba'nın gururunu okuyaylı bir hemen. Hatta ci'tu ve sellemtu. Ulukun sahaba qallı da indi. Resulullah'ın evini barip Esselamu aleyk dedim daşanraqtan hadir. Fetebesseme sallallahu aleyhi ve sellem tebessemel muğzib. Resulullah aleyhissalatu vesselam mılgıydi, tebessüm etti. Kimin tebessümü? Bir qaharlanıp duran adamın mılgıyımız. Qaharlanıp gülüp ma khallafaka. Ey Ka'b, näme qaarlyň diýdi. Ma khallafaka. Ey Ka'b, Muhammed Peygamber gitmeli jeň meýdanaga şinten qalmaly. Alam tekun qad ibta'ta zahrak? Diýän satyp diýän alyp teýýarlanmadyňmy sen diýipdir. Näme qaarlyň diýipdir. Qultu ya Resulallah. Aham Ka'b 6 bölük kelime cümle edipdir. 6 cümle. Ya Resulallah. Türkmençesine aýdyň. Mene bir dilewar adam diýipdir. Hewride jedili de üktü diýipdir. Wallahi ya Resulallah. Eger senden başga bir dünýä adamsynyň ýanyna oturan bolsam, şuna bir yalan aýdyryn, oňa da bolýa diýdirerin diýipdir. Ýöne sen Resulullah bolýan, men bir musulman, seni Allah'nın menen Allah'na Allah boljak däl, şonu bilýän ya Resulullah dogrusyny aýtjak diýdim diýe. İki cümlesi şunun içinde gitti. Üçüncü cümlesi. La in haddestuka hadise sidqin tecidu aleyye. Ya Resulallah, men giyre qaldım, men duun niptir. Doğrusuna istema sen menden narahat boljak diptir. Onu da doğrusuna aytjak. Dördüncü cümle. La arju fihi uqba. Doğrusuna aytjak. Narahat bolsaň da inşallah Allah aqibatim hayır eder. Beşinci. Wallah ma kana li min uzr. Ya Resulullah, uzrum yoktu diptir, qalım diptir. Altıncısı, wallah ma kuntu qattu aqwa wala aysar hina takhallaftu.
Şu cindin galamda dağı min yal dayav adam yoktu, fakat nefsime bir bilmen galım. Ya Resulullah ine men aydan kefim deyiptir. Fakale sallallahu aleyhi ve sellem, narahatmıştık Resulullah da Ka'b'tan. Son Tabuk'ta da soraptır. Ka'b görünmeyedi deyiptir. Ahum Resulullah aleyhissalatu vesselam da ikitike kefaydıptır. Ama hâzâ fakad sadaka. Ey sahabalarım, şıl adam doğrusuna aydı otuyor deyiptir. İkilenci keptame, fakum hatta yakziyallahu teala fike. Men yanımdan tur uğra, ey sahabalarım, hiç kaysiniz şıl adam benim kepleşmene icazanız yok deyiptir. Allah bir hükmü veriyençe, hiç Müslüman şunların kepleşmene icazası yok deyiptir. Salam verse de valek diyemeller şıl adamı deyiptir. Tur uğra men yanımdan deyiptir. Allah hükmü diyençe, yanımdan gitmelisin deyiptir. Müslüman deyiptir. İmanın kamilsen deyiptir. İmme hiç kim kepleşmene icazası yok deyiptir. Oğlum men çıktım diye Resulullah'ın yanından. Bir tovar teyze Müslümanlığı vardı diye teyze Müslüman olurlar. Hey sen ne ettirip ben deydi diye taşırik çıkamda. Ne ettirip ben deydili diye. Bir olur gel yalan ayt. Oğlum Resulullah sana dua eder. Bollu da deydiler diye. Bir bana ayttılar beyt mi bidirek bollu teyze Müslüman olurlar. Ay bir uzur getir. Oğlum Resulullah sen hakkında dua eder. Sen Müslüman akip o münafıklı yal del akim deydiler diye. Minni tas öwürlüp ayta yalanay diyedim diye. Bu kadar bana şu teyze Müslüman yoldaşlığım yapıştı diye. Oğlum ayttım diye. Minnin maşgıdı şizire baranma mı diye ayttım diye. Onu olur ayttı Havva yeni iki sahaba var. Kim olur? Muraret ibn Rabi', Hilal ibn Umeyye. Bir de ulukon sahaba Cengi Bedir'de da bağmıştıklı Müslümanlığın içinde. Ha bolye 3 nefer oluptırlar. Peygamberimiz nehy ediptir, emrediptir. Hiç kim ta Huday ayeti vermese, hüküm bana iyi vermese, şu 3 adam benim kepleşmene icazanız yok deyiptir. Venanalarına da sonra emretiptir, şılın yanına yatmana icazanız yok deyiptir. İnşallah inniki hepte göreyliğin näme gurrunları geçiye, o bibenneleri näme kıyınçılıkları geçiriye, ve ahir Allah Teala ayet indirip şu 3 neferin günahını geçtim diyen ayet iniye inşallah. Allah Teala iman abruydan ayırmasın inşallah. Allah Teala dünya ahiretimiz abatlıktan ayırmasın. Huday vatanımız emniyet abadallıktan ayırmasın. Marizlimde Huday şafa versin. Huday kuvvet versin. Gözdeyerlere Huday kuvvet versin. Allah Teala izdivaçları ansad etsin. Öylerde yalan bulmanı bereketten dolu olsun.